Arap Gurbanow'un Obada diyen insiyanirlinin hikayesini dinleyen. Cemal'ı Akmurat'tan hak gelenliğini yeni ul yüzünden ağsırdı. Cemal beğendiğinden uçayım. Yüzü gözü gülüp bir yerde oturup tutup bilen o. Ol kayta gelip yeni ulu bağırına başladı. Cemal bu at yeni ulu öz Akmurat'ta elriyden oktu. On taylı edip yanağından oğsuyadı. Yeni ulun bolsa Cemal onu her gedek oğsanına yüzü kızıp gittiydi. İki doluğun nar yar kadar yadı. Doğrusu Cemal'ın bu bolşy ene ulu yaramayady. Her hal ol çoğrusunun göğünü üçün oňa gaty gaýrym söz aýtmakdan çekinýärdi. Cemal bolsa jaqqyllap gülýärdi. Cemal Akmurat'tan gelen haty ýaňadan elini aldy da al asmana göterdi. Teret seni. Ine şu hat, maňa hemme zatdan gymmat ene uljan. Gökdäki dilegim ýerde gowuşdy. Ahir geldi. Çoğrusunun saat bolun yerine ene ulum saatdi. Ol Akmurat'tan hat gelenligini Cemal çırak begenýärdi. Ondan ol Cemal'ın soğugyna goşulyp, oň bilen desseň saat bolup dökjekliýärdi. Okadyňmy? Näme ýazypdyr? Ol hatyny men ähli oý pikirleme duýgdaşlyk bildirýär. Ondan jorajan soň haty özüň ýazanan bolsaň, Akmuratyň maňa näme ýazanlygyny bilmek saňa hökman näle bolsa gerek. Şeýle demi? Doğru. İki söýgüliň arasyna üçinji biriniň goşulmagy hakynyň ýokdugyny aklym çatyp durla. Ýöne her näme bolsa, sen meň joram bolanyň üçin hatyň iň beýençlileriniň bir ýerine okap bereýin. Ýöne biçak üns berip gulagas. Bu maňa ýüzden piýazlanan bolsa, saňa degişli. Maňa? Towa. O maňa näme hel degişli ýeri bolup bilsin? Men onu görmesem, tanamasam näme? Saňa nämesiniň degişlidigini hatyň şu ýerine okap berenden soň düşünür baýdar. Ine diňle. Cemal, men sen meni uly hormat bilen owa öýüňize mehmançylyga çagyrýanyň üçin köp minnetdar. Owa gedilince barmak men soň kunlar uly arzumdy. Owadaky iň soňky täzelikleri bilmek, öwrenmek men ilmi işim üçin derwäs gerekdi. Eger sen men size mehmançylyga barmagymy isleýän bolsaň, onda men saglyk bolsa, geljekki din çalyş güni öýlen saat 6-larda siziň öýüňiziň kapysyny kakar. Sen maňa garaş, Cemal. Ine eşitdiň gerek? Beýlik ýalan zatlaryny bolsa saňa bilmek hökman näl. Cemal'ın öz söýgülisinden alan jogap patyny okap berenligine ene ul öz ýanyndan begenni. O maňa öz syryny ananýar. Demek, Cemal meni gowurýan eken. Ene ul. Hatyň şu ýer näme sebäbi saňa okap berenligini bilýärmi? Ýok. Sen maňa kömek bermeli bolsun. O nähili kömek? Ol gelýänçe içeriğini gül ýaly bermeli bolsun. Dürlü geň süýçi naharlary bişirmeli bolar. Kömegimi gaýrman Cemaljan. Ine meniňe köp sag bol jorajan. Birdenem Cemal ýuwaşady. Saat bolup saatlykdan halis ýadan ýaly üstü per ýastykly krawatyň üstüne aýagyny aşak sallap oturdy. Ene uljan, Gulagym senne. gadyryny bilýänler. Wy, o näme diýdiňmi? Bilmedik siren bolmasana. Akmurada soňky ýazan hatymy sen ýazyp berdiň. Mene özüň haýyş eden soň ýazdym. Mene sen tapan sözlüğünü ölsümem tapıp bilecek gel. Sen meň adımdan ýazan hatyň ýaly. Şoň ýaly haty hut ýazjylarym ýazyp bilmez. Men sen Akmurada ýazan hatyny özüm okap doýup bilmedim. Men onu şeýle ýürekden söýgenligime özüm hayran galdym. Doğrudan birini şeýle ýürekden söýmek mümkinmi? Sen neçik görýän? Doğrudanım. Men onu sen hatta beýan edişiň ýaly söýüp bilermike?
Men onu umut görýän. Oň uğruna janym bermäge taýyn. Ýöne men sen hatda beýan edişiň ýaly günbegin horlanyp, era wakyt barammy? Sere de. Hey men horlanan yerim mami. Yok. Men tersine horlanmajak bolýan. Eger horlanaysam onda men owadanlygym görmegim kemeler. Ýöne. Nem düşünürdiň sen men adymdan ýazyp beren hatyň oňa täsir edipdir. O maňa diňe sen maňa ýazyp beren hatyňdan soň jogap gaýtardy. O näme üçin jogap gaýtyrmasyn? Men onu tüýs ýüregimden ýazdym. Cemal, kravatda ayagyny aşaklap oturan ýerinden özüne gelişmeýän heňdi hezip edinip güldi. Yine ölüm var ola. Sene tüys oňuraýdyň. Sen nähili oňa tüys ýüregimden ýazýamsyň. O hat sen däli, men tüys ýüregimden ýazlan hat bolmaly. Uy, ýoksa da. Şeýle bolýarmy? Ýaňyşypdyryn. Men sen ýüregiňdäki öz ýüregimden tızdyryp ýazdym. Onu sen başga kagda göçürdiň. Öz hatyň, aşagyny öz adyň. Ondan gitjek ýerini ýüre. Ine menen ölýär Jorajan. Jora diýeniň şeýle bolar. Ýöne senden ene uljan ýene bir haýşym bar. Aýt Cemaljan. Dünkü beren köýnümiň ýakasyny çaltyrak gutaraýdy. Vay bagydy. Ol gaty agyr nagy şahyryn. Kalhod işiniň taşyndan maňa ýeňilişmi? Men gaty gyssama göre. Ey bolýaly. Iki sevgili kömek bermekden sogap iş bolmy? Onuň dogrudyr. Odal kömek etdiň, ýene de kömek edersiň, şeýle dämi? Bolýar Cemaljan. Elimden gelen kömegim gaýgyrman. Elimden gelýäçe çalt guturjak bolar. Cemal böküp kravatdan yere düşdi. Ene ulun kulagyna pysırdap diýen ýaly şeýle diýdi. Men onu öýümize çağırdım. Olum geljek diýipdir. Goý gelsin. Goý öýümizi görsün. Goý ejem kakym bilen tanyş bolsun. Ol şu öýge aýagyny atsa armanym ýok. Men onu ömür men ýadymdan çykarmak ýaly ederim. Men onu mehman almak şeýle bir taýýarlyk görürüm. Hoşuna gelsin. Men onun aşağını yüpük hali, mahmul düşükçe düşer. Tersegini goşu per yastıklar yassar. Öňüne müňür dürli nigmatlar üşürer. Oň bize mehmançylyk geljek güni. Men nähili köýnegime ejegim bilýärmi? Bilemok Jorajan. Sen şu wagtky ýakasyny bejerip oturan köýneg bar. Ana şonu ýer. Oň matasyny nähili oňut, nähili bitköşük matadygyny gördüňmi? Şeýle dämi? Sen şeýle oňut, şeýle owadan, şeýle açyk renkli matany görmedin? Gören näsiň? Şeýle mata entek şu jele gaýda hiç kimiň eline degen nädir? Innem degmez. Inon soň ene uljan, sen giýjän günni edip işledi. Şu köýnegime akmuradyň geljek günni taýýar etseni. Eger şu diýenmi etmeseň boli. Men gaýdyp sen ýüzüň görben. Eşitdiňmi? Eşitdim. So minutdan başlap ene ulun aladasy 10 hissa artdy. Kalod işiniň illigi öýlerinden daş sokman Cemalyň köýneginiň ýakasyny bejerdi. Ene ulun Cemalyň köýneginiň ýakasyny çekýän nagsy şeýle agyr, şeýle çylşyrmly bolup, ene ul onu ilkinji gedek nagslap görýärdi. Cemal bolsa onu günni 2 gedek gelip gyssap gitýärdi. Ihlas bilen aglasaň sokur gözünden ýaş çykar diýileni. Köýneginiň ýakasy olaň çak edişinden bir gün ýeri ýetişdi. Cemal muňa begenip näderini bilmedi. Öýlerine ılgap gelişini derrew aýnaň öňüne bardy. Eline köýnegini çykaryp täze köýnegini giydi. Cemalyň begenjiniň demi tutuldy. Cemalyň täze köýnegini daş dogrugyny şogla saçyp durdy. Seher gymyllasa äpşäň ýagtysyny müň türlü öwüşüne atýardy. Ýakasyna çekilen agyr owadan keşde bütün döşün ýapyp durdy. Oň bu ajaýyp köýneginiň ýakasyna çekilen keşde ýönür keşde bolman, türkmeniň ehli nagsy şo ýakada ýerleşen ýaly. Cemal begenjiniň hop gitýärdi. Ol bu köýnekde şeýle bir owadan boli Cemal özüni tanamajak boldy. Waýy, men şeýle owadan ekenimligi.
Men çeşimde Akmurat göräýsine ähil borka. Şonuň özünde ol ýene-de enegul tapyp geldi. Jorajan, Hawa, meselen ulsy inni öňdedir. o näme meselesi? Huy, seňer bu bolsun, bir erter Akmurat'ın mehmançylyga gelýäninden habarsyz emen diýe. O gelýänçe öýüň için bezemeli. Oňa doňat naharlar taýýar etmeli. Näme etmeli bolsa aýdy ber. Häzir badyr edeli. Ýerýäl içerýäl gowçu dilje zatlar alyp gaýdaly. Her akşam bolsa öýümüze gelip içeriň bezeli. Bolýar. Enegul Cemalyň ýumuşyny bitirjek bolup, oňun oňly uklabam bilmedi. Enegul Cemalyň ihhlasyna geň galdy. Cemal zor gaýs. Ol hut süýmedigen süýdirjek. Oň şeýle ihlas edip garşylajak bolup ýören ýigdi kimken? Menem ony öz gözüm bilen bir görsemdim. Tügeleme Cemalyň özüm beçak owadan gaýdy ahyren. Baýtak ýaly boýu bar, appak ýüzi bar. Tüýs uýun boýly giň jokul diýil ýani. Men ýaly arryk, gara ýagyz, garyp çaýdyl. Oň nire udasy eli ýetip dur. Eýem institutyň iň soňky kursyny okap ber. Men bolsam şol 10 ýyllyk oturup kolhozyň işi bilen gara başyma gaý bolup ýörün. Cemalyň mümkinçiligi ýaly mümkinçiligim bolsa menem okardym. Oň ejesem, kakasam jogapkärlik edip işlep ýörler. Men bolsam sirkow ejemem, jigilermem özüm eklemeli. Meňem Cemalyň güni ýaly günüm bolan bolsa bolmaýarmy? Vay, men aýdyp oturanda adym näme? Men munem hut Cemalyň bagtyny görübilmeçilik etýän ýaly. Yok, yok. Hudaýa şükür. Kişiň bagtyny görüpçiligim ýokdur. Saglyk bolsa bolmadam. Enegul daň bilen Cemallara bardy. Ojoklarda ot ýakdy. Gadanlary ýuwup arassalap, 3 ojokda 3 türlü nahar oturtdy. Şeýdi bol, tä gün öýle bolýança gara derini saçyp işledi. Cemal bolsa gün goşluk bolanyny turşuny özüne timar berýärdi. Öýlen sagat 5-ler töweregini Cemal baharda açylan ilkinji gül ýaly bolup, bütün howlyny bir özü bezäp durdy. Onu görüp Enegul'un özüm hayran galdy. Enegul Cemal bilen baştan jogara bolsa-da, ol şeýle üýtgeşik owadan röýdüp pikir etmänni. Enegul durup bilmän Cemalyň ýanyna bardy. Cemaljan, şu wagt Akmuratyň ýerine men bolan bolsam bolýarmy? Goýsana. Oň şeýle owadan gaýy süýenligine gözüm gitýär. Enegul'un bar bolup. Akmuratyň geljek pursadyna çenli hemme zat taýyn boldy. Akmuratyň gelip oturjak giň otogam Cemalym kimsiz bezenipdi. Otogdanam Cemallanam gulaw isip bar kurýady. Doat bedenmedik bir Enegul. Oň oda güne garalan ýüzünden derek ýady. Gollar çermelgidi. Okusuzlukdan, ýadawlykdan ýaňa gözleriniň öňü ýeljiräp durdy. Akmurat sözünde tapyldy. Sagat öýlen 6 bolan boly, ol dosty bilen Cemallara geldi. Olar öýler üçin taýarlanan otogda terzeklerini ýassaga berip, ymykly ornaşan neslerini Cemalym elem goşar ýaly türlü öwüşüň atyp, mehmanyň arnyna töre geçip oturdy. Enegul gol çermeligi mehmanlara hyzmat etýärdi. Bir gedek çay, bir gedek nahar, bir gedek ýene bir zat getirýärdi. Cemal bolsa müň keresme bilen Enegul'un pişirip getirip gitýän nazamatlaryndan mehmanlara hödür etýärdi. Käte-käteler bolsa şerap goýup berýärdi. Olar köp oturdular. Gürleşdiler, gülüşdiler. Gün ýaşap ene garanka atışmaka bolsa, oba gedilençe çykdylar. Öýde ojagyň başyny Enegul'un tä gözü galdy. Cemalym Akmurat diýip janyny pidalamasy bardy böli. Bir emmasy bar eken. Men şeýle sapaýy, oturup turşy edaly, şeýle oňat ýigide heni duş gelmän. Oň maňlaýyna dökülüşip duran mele taşlarym dünýäň malyna degýär. Men oňa her öýe girip çykanda güdasyndan kän etdim. Ol ýalňyşmaýan bolsam,
diňe ýekece gerek seretdi. Hey, beýle de bir göz, beýle de bir garaýş bolar eken. Men oň bilen durmuş gurmaga beýle de dursun. 7 günden şeýdip maňa ýekece gerek baksa da razy bolardym. Ýigit dagan däl eken. Oň sesem gürrüňe metgoşuk. Şeýle kiň mehriban, şeýle kiň ýakymly. Ýigit saýlap bilipsiň Cemaljan. Men oň gelerini çeken ähli rahmetlerim, oň ýekece bakşynyň müňden birini de degen ok. Vay, maňa näme bolka? Men ony ýene bir gelip göresim gelip ölüp barýanla. Vay, men bu ýagdaýymy Cemal duýaýsa nähili bolar? Men bu bolşum hut Cemaly kast etmek, onu hıyanet etmek ahyryn. Bağışla Cemaljan, bağışla. Men sana hiç haçan hıyanet etmen. Men bu zatlary diňe özümi erkedip bilmänim üçin diýäýdim. Enewulyň bagtyna Akmurat dagy agsam arılar ýene de gaýdyp geldiler. Enewul ılgap içeriň syrasyny ýakdy. Hudaýa şükür. Enewul Akmurady ýene bir görüp galdy. Cemal bolsa gysmyljyrap ýekece minudum Akmuradyň ýanyna aýrylmaýardy. Cemal olary Enewulyň taýýarlap goýun çaryndan ýeňiljek naharyndan hödür etdi. Olar Cemalyň göwün üçin garaz az kem garwandylar. Çalystylar, soňular obada gören zatlar hakyny epesli salym gurrun etdiler. Enewul bu wagt daşardy, Akmuradyň diňe sesini eşitdi. Soňa da begenip näderini bilen okdy. Bu bolýan zatlary görsene. Olar Enewul Cemalyň bolşuny geň alyp aňarsyna çykyp bilen okdy. Inni Enewul barja gören nesini Cemaldan meter güne düşdü. Yok. Seňki dogry Cemaljan. Men sen ýerinde bolan bolsam, bireýem dälirepdi çykardym. Ine onsoň Enewul bir hili Cemalyň ýagdaýyna dözmedi. Oňa bir hili rehmi geldi. Akmurat da öýden daş çykdylar. Cemalyň ene tasy bilen hoşlaşdylar. Enewul bolsa epişiga goly. Garaňky buruşda durup olary sinetdi. Megerem olar Enewul gören näl bolsalar gerek. Olar gün howlyň apsyna tarap ýuwuşdan ýürägi borudylar. Cemal gülüp, olar nämedir bir zatlary görünmedi. Hanhady, olar howlyň kapysyna ýetdiler. Enewulyň ýüregi böküp gitdi. Akmurat olardan ýygaldy, gün Enewule tarap çalt ýürägi borudy. Akmurat gulaýlaşdyça Enewul näderini bilmän aljyrap tas ýere giripdi. Akmurat oň bu ýagdaýyndan habarsyz gün oň ýanyna geldi de Enewulyň golundan tutup oň elini bir iplengice kagaz tutturdy. Enewul şol aňkyryp durşuny Akmuradyň elinden tutanyň bir bölejik kagaz berenine maňsyrmady. Bir görse howlu goluň üçisem ýokdy. Enewul hinidem Akmuradyň beren kagazyny eline tutup aňk bolup durdy. Enewul içeri gylgady. Sıraň ışıgyny kagazyň ipini açyp okumaga başlady. Adım Enewulyň, Cemalyň sorap bildim. Barady bilýän. Sen elimden dürdökülýänine gözüm ýetdi. Ähli hyzmatyň üçin, beýçak söýji, naharlaryň üçin köp sag bol. Eger bardy geldi, öýlenmekçi bolsam, diňe sen ýaly. Yok. Diňe saňa öýlenirdim.